BMW düşünýän 4 karaykan söýýän olanlar. Nerdesin, näse amattylsa kenek galjak maşyn, radnoy kumuşdow, 4 tigir paket, hadawaýam täze geçilen, hemme zat orijinal olanlar. Men BMW näme üçin öwýän, ine ten kofyan şuwat limonju çaýyn goýberdik da, cappuccino bilen. Ne ulstakan BMW bolsa beýlik modellerim şular ýaly. Hyundai, Toyota eýle beýle içine men at takamak ýöne BMW ýemden olar indi ýetmeli. Ýyly 98'den bolsa masaj edýän sizäni, iplenýän sizäni, podograf işe, rolumyzdyr ýadydyňmy? Rolumyzdyr patira olanlar telewizorja, ba maşynyň içinde de aslında defekt ýok. Özüm gara salon, apşyrka tarpeda sizäni hemmes gowyna bilen olanlar. Zavodskoy elýändir. Kapılankam, iyizkam. Nallajan kim alsa ağzı bir maşgala bilen ýylgyryp görüp toýum bilen arzu edýär. Baha näçe bolmaly? 140 mı? Ondan amın şokmu? O 140 o ikilikli siçkalaymasan zat diyor o. Kim alsa dallajan nefi betsin luksana senden işläp dur. Patolojyam şahara 4 tigirem bir 5 olanlar da goýanlar. Motorda karakpada da mesele ýok. Sıralarım orijinal olanlar. Yani aýtdym hadawaýam hiçilik mesele ýok hemmesi orijinal. Taýyn ýagdaýda başga aýtmaly oýmaly zat barmy? Degmem ýok. Görýärmi? Bu maşyn 98'den nar bugüne nädip getirdiň diýdir ýa. Ýoluňyza ýollaşyňyz hak bolsun sürüjüler. Janyňyz sag bolsun kim alsa da nefi betsin.